Salam hormatly dinleyijiler. Bugünkü mihmanymyz köpden bäri garaşanymyz Gültäç Mätiýewa, stomatolog Lukmany. Ol Türkmenistanyň ilkinji Dubai Health Authority ýytýarnamaly diş lukmany bolup, häzirki wagtda Dubaidaky Factor Smile we Olivia Medical Center klinikasynda işleýär. Gültäç, podcastymyza hoş geldiňiz we sag bolun kabul edip gatnaşanyňyz üçin podcastymyza. Salam aýsa gowmusyňyz. Minnetdar birinji bilen meni şeýdip çagyranyňyza. Hemde ähli dinleýijilere, ýagny bir şeýlerek eje atly programmany açanyňyza beğendim. Köp enatalar üçin bu podcastlar ören peýdaly bolar diýip umyt etýän. Diňe ejeler däl, başga eje bolmana taýynlaýan gyzy gelinler hemmesi üçin en gyzykly podcastlaryň biri bolar. Diňe menki däl, elbetde gelecekde başga podcastlaryňam has şowluk getirsen arzu etýän işiňizde üstünlikler. Sag olun köp. Şuňky bölümimizde de gürleşik temalarymyz men pikirimçe köp enatalar üçin gyzyklanýan temalaryň biri mika diýen. Sebäbi köp garşylaşýan temalarymyz diş temasy. Yani bu bölümde biz çağalaryň diş saglygy, süýt dişleriniň ähmiýeti, ilkinji dişden başlap ýydak etmek we enatalara köp gyzyklandyrýan sorawlar bardy. Gurrun eders nesip bolsa. Nesip bolsa. Onda näme başlaýaberelim birinji sorawmyzdan. İlkinji beresmelen sorawum. İlkinji diş haçan çykýar we şol wagt enatalar näme etmeli? Yani ilkinji diş çykmaka agyz boşlugyny ýydak etmek gerekmi diş çykmaka paka? En gowy sorawlaryň biri, köp ýaňy birinji çagas eger bir 2 tane çagasy bar enatalara bilýärler nähili haçan dişler çykýar, näme etmeli? Ýöne ilkinji gezek ene bolýan ejeler üçin en gowy sorawlaryň biri mika diýen. İlkinji diş çağalarda 6-8 ay aralyk bolanda birinji diş çykyp başlaýar çaga. Şol wagt çagaň içi geçip bilýär, gyzgyny galyp bilýär. Soň köp halatlarda enatalar çagam ýaranokmuka, näme bolýarka diýip pikir etýär. Üns bermeli zat çaga agyzjyny açyp seredenne aşaky äň ýa ýokarky äňine bir gyzaryp zat çişýän bolsa, şo diş çagasy çykýar. Bu halatlarda näme etmeli? Häzir planda içmeli ýa-ma ýazmalysa hemme enatalar ylgap şonu alar. Şoň üçin her çagaň öz organizmi ütgeşik bolýar. Bir zat allergiýa berip bilýär, eýlek allergiýa bermän bilip bilýär. Şoň üçin hökman stomatologyň ýa pediatryň konsultasiýasy boýunça görkezmeli çagany. Belki çaga bir ýarman biler ýa diş çykýanlar şoby ikisini tapawutlandyrmak üçin hökman pediatr ýa stomatologa görkezmeli doktor dişden mika ýa başga sebäpleri bara ýaranokmuka diýmeli. Ýöne eger diş çykýan enata duýan bolsa, onda öýde iň ýeňiljek ýerite çagalar üçin dişler çykanda çeýnilen rezinka çyklar bar. Şolary холодильникde sowadyp bersen has gowy. Sebäbi sowuk zat köşeşdirýär. Şu diýalak zatlar eşitýän näme köp kişi pediatra ýüz tutmaka da dişi çykýandy aňyndan soň agry kesici ýalak bir majlar bar eken aptekde zatda çal çykarar ýalak edip şon ýalak zatlar çalýan ekenler. Şonu çalmak maslahat berilýärmi ýa-da gaýta ýeşesini şekil bilen özi çykmasy has gowy çağda dişin. Ýestesini şekillen öňe çyksa gowy çagada sebäbi biziň organizmi asly şol ýestesini bolmaly hadisa. Şoň üçin näçe başardygyça çaga hem şoň esasyna immunitet alýar. Şoň üçin başarsak ylgap bir zat kesellap ýa temperatura zat bersedem iň soňky derman almak gerekär. Organizmi özi garaşmaly, öz wastyna etmäne mümkinçilik bermeli. Köp kişiň ara dişleri, çağalaryň dişleri bir ýaşandan soň çykyp başlaýar bolan şol bir zadyň defisitini görkezýärmi ýa-da normal bir prosesmi bolar? Bular ýaly ýagdaýda kä halatlarda çaga dogulunda dişi çykýan wagtlaram bar. Şundanama? Ol giç ýagalmy. Çaga dogulunda aşakda bir dişi çykýan bolýar, gabat gelýär.
Bular ýaly ýagdaýda stomatolog lukmana ýüz tutup şo diş aýyrtýarlar. Sebäbi çaga emip bilmeýän intäk o zady öwrenşeni. Bäh. Owa. Ana eger giş çykýan halatynda 1 ýaşyna zat ol adaçyk genetiski ýagdaýda bolup biler. Meselem en atasy, kiçi wagty şolar ýalak bolanlar. Ýa-da vitamin ýetmezçilikleri ýa-da çagaň ösüşine ýetmezçilik bolup giýje aгаryp bilýär. Ýöne oň üçin en atalar gorkup işler etmek gerek. Ýöne stomatologa barmaly, maslahat almaly, näme üçin giş çykýanyny bir anyklamaly. Düşündüm mara. Datmy başda dişler çıkmaka çağalan ağız boşluklarını ide etmek gerekmi? Yani arasalamak da diş çıkmadık çağalara. Hawa hukmanly suratda sebäbi enäni emenden soň ýa bir emerli süýt bilen çaga süýtüçen soň bir ýangy doglanma wagta suw zat berilen ok çaga bermeýärler. Onu bir suw berip başlaýan wagta eline salfetka alyp derrew arasalamak gerek gäl. Ýöne şumat ýörite çagalan diş etler üçin ýangy doglan çagalan diş etler üçin ýörite salfetkalar çykdy. Owa. Internet ulgamlary köp ulanylýar, görülýär. Şolar ýa salfetka çyklar. Barmacıňa salyp Awa. arasalap bolýan öýtjäne. Rezinka çyklar bar, ýörite salfetka çyklar bar. Her hiljek. Emenden soň bir şo barmacıňa geyip bir etlerini arasalasaň bir süýt nähilek süýt maloşny kislotany wydyläj etýär. Şoň üçin başga keseller bolmaýarlyk ýokma. Näme üçin diş ýok, ataýdas. Näme gerek dişiň etini süpürmek diýen soragam ýüze çykýar. Olen biziň diňe dişden dil aşgadan biziň iýýän zatlanma hemmesi şondan gitýär. Şoň üçin azaçyk bakteriýa dezinfeksiýa arasçylyk işleri çagalan diş çykmasam hökman gerek. Düşnükli. Iň gyzykly soraglaryň birini bereýin. Näme köp şäde gyzyklandyrar mı diýen. Şunýalak jemgyýetimizde köp adamlarda gaty gawat köp galýan. Süýt dişleri şonsuzam dökülýär diýen pikir nä derejede dogry? Näme onu teretmek näme gerek? Ahyrym dökülýär o süýt dişler diýip şonýa düşünjeli we ide etmeýän en atalara gaty köp garşylaşdym. Hatta biz ide etýäsem, medem gyýdym men 1,5 ýaşyndaýam, bolyn şoň dişin ýuwýanyzmy näme gerek diýip şonýalak kommentariýalar alypdym. Şoňa nähil garaýagyz? Şu süýt dişler şonsuzam dökülýär diýen sorag diňe senden men praktikamda günne gawat gedýän. Diňe ýeke senden elbetde iň nädogry pikir diýip hasap etýän birinji bilen. Sebäbi süýt dişler birinji şo gelecekdäki biziň innik hemişe çykma dişlerimiz şo süýt dişlerden zawis etýär. Biz süýt dişe nähil ide etsek gelecekde çykjak inniki sagdyn dişlerden şo dişlere görä öz sagdynlygyny alýar. Şoň üçin iň nädogry pikir diýip hasap etýän en atarlar. Şoň üçin hökmany bejermeli süýt dişleri, o süýt dişleriň bar bejergisi barada ören uly tema. O arada aýtsaň ýöne gyska çaýdaýyn näme üçin şo dişler bejermeli. Şol bejermeseň bar nähilek näme zatlara sebäp bolup biler? Yani öň ýitirmek wagtynda öň ýitirseň diş süýt dişlerini çagalan näme ýertip biler? Birinji bilen çagalan gigiyenasy hökman. Çagalar dişden arasalamaly. Dişi birinji diş çıkan gününden başlap diş ýitirmeňem her hil sebäbi bar. Eger wagtynda dişler arasalamasaň dişler çüýräp başlaýar. Şoň esasynda oje çagalan dişini hiç ýyl ýagdaýda dikeltmek, süýt dişlerini dikeltmek ýagdaýyna gelmeýän halatlar bolýar. Çaga 3 ýaşynda meselem gelýär, öňündäki oje 4 sanak öňündäki dişi ýok. Ya çüýräp, ya bir travma ýykylýar, çaga intäk ýaňy ýörap başdan bilen ok ýa ýykylýar, ýa bir zada, ýa oýunjak agzyna salýar, döwýär. Çaga şo halatlarda dişini döwýär. Köp enata ay gerekler bar süýt diş täze çykar diýär. 3 ýaşyndan 7 ýaşyna çenli çaga 4 ýyllap dişsiz ýaşamak. Nädip iýiçmeli ýa-ni? Nädip iýiçmeli birinji bilen sorag, çaga nädip iýiçmeli. Öňündäki dişler biz bir zat iýmit ýemizde bölüp
berýär, adly işlere geçirýär, adly işlerem çeýnäp ýuwutmana kömek etýär. Çaga birinji bilen iýip içenne dişleme funksiyasy ýitirýär. Dişläp bilenok. Diňe çeýnäýär, ullakan böleglerine uğratýar. Soň aşgadan hökman çagalan aşgadan keseller başlap bilýär. Kiçi ýaşda bildirmese-de uly ýaşda bildirýär. Awa. Ya bir iýen iýmitini kiçi därli uly bölek bilen bölüp uğratyp bilse, enatalar gorkutmagam gerek gälle ýöne bakurdakda galyp biler, çagada her hil ýagdaý bolup Awa, bilýär. awa. İkinci ýagdaý çaga gürlemäni kiçi ýaşdan öwrenip başlaýar. Eger öňündäki dişleri ýok bolsa, sa, şa, şolar ýaly sesleri aýdyp bilmeýär. Gürlemäne de sebäp bolup Ha, bilýär. gürlemäne. Dişler. Gürlemäne sebäp bolup bilýär. Hökman ol iýmitler diňe gürlemäne. Ondan köp çaga kiçilikde ýa sakawrak bolýar, şo sebäpleri de getirip bilýär. Ya ösenok. Ondan ýene bir sebäp dişleň äň ösmek ýagdaýy. Eger biziň обычный dil çagada ýatanna ýa обычный pakwa ýagdaýda diliňi dişiň gysyk görseňem ol adamlardam dil ýokarky dişleň arkasynda durýar. Awa. Äň. Şo ýokarky dişleň arkasynda durýan ýagdaýynda şo sebäpli dil äň ýokarky äň aşaky äň ösmegine ýardam etýär. Mesela eger ýokarda dişler, öňündäki dişler ýok bolsa, diliň durmaly ýeri ütgeýär. Düş. Şoň esasynda çagalarda prikus ýagdaýy bulaşýar. Ýokarky äňleri ýa aşaky äňleri ötüşden galýar. 8-10 ýaşyna gelende çykmaly, enneki hemişelik dişlerine ýer ýetenok. Enneki çykmaly hemişelik dişi göni malwaşly süýt dişleň aşagynda durýan eken ha. Geçen bir video. Aşagynda durýar. O ýa-da şeýle çykmaly eken ha. Soň üçinem o çykyp bilmän çykýar. gyşyk çykýar ha. O gyşyk çykýar. Şol wagtynda çykyp bitjenok sebäp äň ösenok, ýer ýetenok. Süýt dişler wagtyndan öň dökülli. Şo sebäpdenim Şu bara kösenýär. şol şeýle bir zady gözetirýän meselem adamyň bedenine islenlik zady Hudaý tarapyn yaradylış şekline näme bar bolsa, şol adama bir funksiyasy bolmasynyň esasynda yaradylan ýalak görýänler. We şo diş diýenler eger kiçikkä çagalarda diş çykýan bolsa, значит, bir peýdasy bardyr çaga. Yani şorana dökülýär diýip 7 ýaşdan soň çykyp baran o dişi meselem. Ve çagalar dişlemäne öwrenýär. Awa, значит, çagalar. Şo diş bar bolsa, значит, adama bir haýyr getirmek üçin, bir zada peýda bermek üçin we ýanky dişiňe diýerler. Süýt dişem ýene belläsmiz gelýär. Şo enatalara köp kişi bilmeýän bolsa, gaty möhümdir, gerekdir. Seretmeliler, ýa-da etmeliler. Hökman, çagalar dişi aýrytyn uly istoriýa işlemegem kyn, dişlerine feretmegem kyn. Şoň üçin şu diýär çagalan wagtynda öz wagty gelende süýt dişi dökülip esasy diş çykmaka nähile dökülýär, özü gaçýar däm, şeýle däm, o çüýräp gaçanoga. Yani diýjek bolýanym jemgyýetde köp çagalarda üns berýän bolýan, uje çaga kiçike süýt dişi çüýräp gaçmaly ýalak düşünjede bar. Çüýreýän eken way goduny diýen ýalak bir hile pikirlerim bar. Bir hile çüýrük dişi görüp öwrenşilik gidipdir. Yani gynanmalarlar öwrenşilik gidipdir da şo dady görüp. Süýt diş aslında nähil ýagdaýda özi dökülüp nähilik bilmeli şoňa dökülmelisini. Süýt diş özi wagtyň geçmegi bilen aşakdan hemişelik diş itekläp başlaýar. Şoň esasynda fiziologiski rezorpça geçýär. Ýagny kiçi dişiň kökü öz-özünden eräp başlaýar, ýuwaşada. Ereýär-de. Organizmde. Özi içinden ereýär, ýokardan köküň içinden ereýär, ýuwaş-ýuwaşdan rezorpça diýilýär. Fiziologiski. Soň hemişelik diş yetmelerine yetip başlana, diňe dişiň öz karankawy çäşdi, ýani ýokarsy biz görýän ýerimiz şo galýardy. Diňe şo ýer yrgyrlaýan. Soň käbir enat adam "Wai dişi gaçdymyň kökü ýok, kökü içinde galym ka" diýär.
on yer düşünce de var. Aa. Köp enata doğru var. Ya hanımın kökü ya da ne mine vaktinden ir çağıran dişin soğurt yerlere gelip. Aa. Mesela yani onun resort da başlanmasa kökün ucu da yok var ya Aa. şu. Fizyolojik eren mesela. Vayman kökün ucu da olup kalıp tıra hanımın kökü yok Kökün mu diye. tapın diyelim. Şolar ya. Ha kökün tapın. Kökü ana otur print gene de da kazat etmeli. Şolar ya la ki bun ya der. Ha kökü eriye. Bir norma bir fizyolojik faktör Aa. şonçir workman da tip düşündürüp başlamalı var ya da. Ana şolar ya daylar ama. Çağın şonçin öde vaktinde çıkmalı. Allah Teala tarafından dörüdülen şolar yani öz bolmasa yer çıkya, kökler eriye, hemişerik diş çıkya, arıgıya yönü çüren ha. Yönü çürep dövülmeler. Çürü bağımı becermeli. Aydır mesela eğer 4 yaşında, 5 yaşında fehel sarca pitnosu olup dişe minni ırgıllap inniki dişe tayını koryan olsa olur ya lagdı dalgap alıp becermek gereken karışmalı tevavücü kökü eren o yerde infeksiya vaspalenya yağday bolmaya olam lukmanın seretmek aslında näme lukman masat yerde becermeli mi ya karışmalı mı täze diş çıkkança şoňa göre devam edelim. hareket etmeli. Ona innek soru bu. Çağanın dişlerini haçan yup başlamalı ve günne neçedek yumanı maslahat veriyorlar. Çağan dişini ilkinci diş çıkan vaktinden yup başlamalı da çıkmaka yankı bellak geçişme değerli. Eline yürütü rahat salfetka çıklar Şotkacığa marakena ha? Şöyle elin barmağa yeriyanca şot çıkalır. Şotkacık ama yadam mesela enatan şotkacıktan Almanya da yok olsa öydü steril marlıcığı barmağına da deyip arasalayım. Şolar ya steril barmağın oraya arasalayan zınyan yani çağın ağzına girmek okman elini zaten yumalı başarsan tavana koyup dezenfekte edip enatalar köpse ay getir hiç adam olmadı deyip da yani oluşu çağı da başkaça mikroorganizm. Bir vara sözüm böyle adam oluyor küçülükten innini görüyorsa şu dağıtlar nail derecede yanlışlığını küçülükten çeynelip kullandıran generation ne yaptı bilen. Enatalar ağzına çeynep verip Adam el yuma barmak salmak uje var uğraşlık gidenyalık olup gitti de. Aynı yani her kim internet olgam ösensen enatalar zatlar göz yetimi giyiňe de hemme zatlar düşünýärler. Şoň üçin men pikir etýän enatalar inni dogry düşünýär, hemme de dogry ýerine ýetirýär diýip. O täze bakaleni diýip. Onda gönü başdaky günlerine arasalap başlamaly ha? İlkinci diş çıkanla. Yürüyte birinci diş çıkan ýagdaýynda nähilek arasda ýyda etmeli. Yürüyte kiçik urlakan apyşny bizim ulanýan durmuşda günnelik ulanýan şotkamy ýa därläni başga yürüyte kiçik şotkacyklar bolýar. Diňe bir diş üçin niýetlenen. Onu ullarym ulansa bolýar. Ýani asnawny ilki gigiýenadan soň galan nalyotlar zatlar aýyrmak üçin. Şolar ýaly yürüyte şotkacyklar bar. Pastaýy ýene bir batyryp şo ýekece çıkan dişini arasalasadan süýt emenden soň ýerden akşam çağalar üçin iň gerekli gigiýena akşam sebäbi günniň dowamyna çağalar iýýärler, içýärler. Näme ýes tapaslara gelende agzlaryna salýarlar, oýunjak hemme oýnaýar agzda bar da şoň üçin iň etmeli gigiýena wajyp akşam. Erdenem ýatdan çıkarmalar, erden akşam ýöne iň esasy wajibi akşam ýatmazyndan öň. Sebäbi slizisty näme diýler şol hyllyklary adam ýatanna işlemeýän üçin, aktiv bolmaýan üçin hasan beter bakteriýa köp gelmeşme şansy bar diýer. Köpkän şu kän bakteriýa akşam ýatanda abrazować etýär. Şoň üçin çağalary ýatmazyndan öň hökman gigiýene etmeli. Şu irden dişli aşama ýup ýatýan, ona irden turanyňda dişini nahar ertilik iýmäkä ýuwmalymy ýa-da ertilik iýen soň ýuwmalymy? Akşam ýatanda конечно bakteriýalar abrazować irden turup hiçkimara dişini ýuwman öwrenen enlik nahar ýesi gelen o. Oja organizm öldürem ay dişini ýuwmaly, täze kislesiri da döreýär agdyň içinde.
Yani akşam dişin yuvansın, ten uca dişin arası hesaplanya veya hiç imit yok. İyimit yok. Şoň üçin irden turup çay kap dişiňe mylaýym suwa çay kap nahar iýip iýeňden soň 30 minutdan soň ýuwmaly aslynda hakyky bolmaly. Iýeň sebäbi nahar iýeňden soň gön saňa mikroplar obrazowat edenok, ýagny 20-30 minut geçenden soň biri-birine raşyplat edip başlaýar. Eň hakyky ýuwmaly nahar irden iýlenden soň 20 minutdan soň. Düşlükli. Şondan soň ýuwup uje inniki iýbiçýanyň içen arasa durýar-da Awa. geçlen fazla kende. Awa. Awa. Yani biziň jemgyýetimizde meselem pikir we düşünje diňe ýerden akşam ýuwmaly bolar, başga wagt ýuwmak gerekler. Yani aslynda hakykata seredende her iýmit iýeňden soň 20 minutdan soň ýuwsaň dişiň çüýremeýärem, mikrobam bolmaýar. Aşgadan atsa keselmäzler, hiç işlerden bolmaýar, hemme zat şondan agyrlar. Dişden gelýär diýeňe daha problemalar. Diş agyz boşluğundan, diňe dişden agyz boşluğundan. Alba. Tutuş. Bah, gıdıklı dogry aýtýaňyz barym. Ana ýeneden bir düşünje, diňe diş ýuwmaly pikir etýär köp kişi. Diş ýuwanda soň hökman dilem ýuwmaly, dil arassalamaly. Dil özüne iňkän bakteriýa çöpleýän ýeketäk agyz boşluğundaky ýene bir organ bolup durýar. Şoň üçin diledem hökman iýdeg etmeli. Awa şol aýtdara dogrymy aýtsak biz uly bolup şonu iýdeg edem zokda, ýani soňky wagtda köp öňümden çykýan men özüm internetde hatda şonu gyzyklanyp başladym. Batym şol esbabyn alyp arasalap başlarym kam diýen. Ýerite diliň skripok diýil, ýerite dil skripoklar bar, arassalanýar. Biram köp kişiň bary diş ýuwmakdan saklanýan zatlarynyň biri diş pastasy, nähilek pasta ulanmaly, nähili şotka ulanmaly. Ýani pastany çaňyntak arasalap iýdine döküp bilen oga, daşyna çykaryp bilen oga ýuwutsa nämedir diýip şo gorku bilen hem ýuwanoklar. Dogry aýtsam menem başda şo gorku saklapdy. Birden ýuwdaýsa ýani nähilek nämetden bolar, nädip çay katmaly agzyn diýip. Bular ýaly-ýagdaýda ýerite firmalar pastalar çykaranlar çağılan ýaşyna görä çykarýar. 0 ýaşdan 2 ýaşa çenli, 2 ýaşdan 6 ýaşa çenli, 6 ýaşdan 9-12 ýaşa çenli, soňam ullanky diýär pastalar. Her biriniň öz düzümine ýerite çağılar üçin gerekli elementler goşulan. Pastaların sastaflary ören uly, her hil pastalar bar. Ýöne hem pastaň sastavyna seredip almaly. Ýerite şol mikrobakteriýalara garşy gerekmi çağılar 4 ýaşaýança düzümine ftor bolan pastalar kän ulanmaýar. Sebäbi ftor çağılaň organizm üçin näçe ýuwsa ýat hasaplanýar-da. Eger ýöne bir gezek ýuwdanyň üçin ylgap gitmeler, ýöne çağı ýalňyşlyk bilen, meselem men oglum öýde kiçi wagty pastaň tagam süýçi bolansoň iýýärdi. Oturup men iýmeler, muňa dişini ýuwmalar diýip düşündirseňem çağı bilen o sebäbi baş oň üçin üýtgeşik bir zat. Öden bir tubikda hemem tagamy gowy. Anan şolar ýaly-ýagdaýda uje sastafda ftor zat ýok, çağı üçin bezwretni diýip hasaplanýar. Şoň üçin hökman pasta alnanda enatalar çağaň ýaşyna görä almaly. Enata çağa 7 ýaşaýança diş ýuwmakda enataň öz kömek etmeli. Çağa bermeli, interes bolar ýaly, şoňa höwesi dörer ýaly, çağa ýuwup öwrenip biler ýaly. Ýöne enata çağa görkezmeli, izinden enataň hökman özü kontrol etmeli. Sebäbi çağalaryň tak elleriniň nabyky ösmedik, olar ýuwup zat edip düşünenok, nädip diş arassalamaly bilenok, ýöne şoňa taýinlamaly, öwretmeli. Öwretmeli. We näçe kiçi ýaşdan ennig edip bilseň şol zat ulolanda da dowam etýäne sebäbi men öz uly tanşlamdan hem gawat gelýär solyn. Şo kiçilikden galan ýuwma ennikleri şu adam ýalňyş bolsa, şu adam şo zat dowam etýäne keni. Ýani şo zatyň ýalňyşlygyny bilse bilmeseler hem uje awtomat şonu edip başlaýan ekenler. Ve şoňa göz ýetirdim kiçiklikden şo çağaň ennik etseň soň şol nämeden-de şol endigini ýitkeden o keni. Ve men ýene de köp gawat gelýän datlamyň biri bärde
yuvanoklar içinden helki yokorda ondan aýdyşymyz ýalyk çağalary 2-3 ýaşak geçipdir. Henidem dişin yuvanoklar we çağam men dişin ýudurtmaýa, eýertmeýä, ýuwmaýa, diňlemeýä men dat diýip şol ýalyk opravdaniýalar dadyma. We men pikirimçe bara şeýle görýän ondan öňki epizodlarymyzda da bölümlerimizde de şey diýýärdik hemişe çağa kiçike dogry bir zat etmesi üçin dogry enlikleri yer özüne durmuşuna yerleşdirmesi üçin enata uly jogapkärçiligi çekmelim diýen. Yani çağam edesi gelen ok, ýudurasy gelen ok, ay bola näme edbersin diýmek ýanyşmy diýen. Çağa hiç bir ýagdaýda özüne jogapkärçiligi çeken ok, enatasy şoňa çekýän diýen. Ağlayanam bolsa şonu ýuwmak dogrymy diýenler. Öne mesela men gyzmada başda ýuwup başlamda bir gün ağlap düşünmän zat etýärdi. Inni ýörgizim dişiň ýuwalat diýsek, begenip ýatyryp ýuwýanlar adam elinde takmak bolup öde geçip ýere ýat diýşeýdi. Doğru, gatty doğru aýtdyň. Birinji şo çağalarda esasan diş ýuwup başlanda çağ üçin agzyna ýermek jol başgaça görmedik duýgusy. Şoň üçin enatalar ilka enatalar özlerini öwretmeli, nähilep dogry dişin ýuwmaly çağa näme etmeli. Täze enatalar özü intak bilen ok nädip ýuwmalysyn. Şoň üçin stomatologa barmaly, konsultasiýa etmeli, gürleşmeli, doktor nädip ýuwsam kam. O çağa dik duran ýerinden biz özümiz abyşyny ýuwşymyz ýaly ýuwup bolmaýan çağany hökman udobny polojeniýede ýatyrmaly, mulçyk açyp bermeli gerek bolsa, ýuwaş-ýuwaşdan öwrenişdirmeli işte. Diş ýuwmagyň özüne ahiretin bir gyzykly oýun etsen, çağ üçin gyzykly bolýar. Yani bol fanaryjyk tutup bermeli, bol dişiň sanaly hany göreli bir-birden bir istoriýa görüň bermeli. Çağalar üçin bir gyzykly hekaýa etmeli. Menem öz ogluma şo keçilikden şo diş ýuwmany özüm öýde oturup ine gel oglum ine şunýar dişiň sanaly mikroplar bar eken zat diýip şo çağalaň esasan şu dişin ýuwmagy ullukan bir ertek ýaly etmeli. Çağalara bir istoriýa görüň bermeli. Dik durup ul adamlar ýaly şeýle alyp dişi ýuwjak halatyň ýok. Şoň üçin çağalara ýatyrmaly, ýatyrjak almaly, udobny polojeniýa öwretmeli. Dişin sanan bolmaly, bir istoriýa görüň bermeli. Mikroplar barada, zat barada. Meňe çağalar dişine maňa meselem çağalar dişine gelenne asmotr edenne birinji gerek kim bil näme işleýän, iýlik geldi, hiç zatdan habary ýok, çağaň uşo gorkusy bar. Şol gorkuýyny öýde ýasamazlyk üçin enata şo ejesi ýa kakasy şolar ýaly enesi kim seretýän bolsa doktor bolmaly çağa öz dişine seretdirmäne ruhsat bermeli. Hani bol sen gör men sen kini gör ýani şolar ýaly istoriýa etmeli. Kiçilikden şo gelecekdäki stomatolog asmotrlaryna taýinlamaly. Gelenne gorkup ýok men agdym aşjak gel, gorköjek gel şo duýgular bolmaly ýaly ýaşalmaly. Maňa çağalar gelenne men meselem fanaryjyk görkezýän gön ılgap kresda geçiremok. Birinji sebäbi olaryň gorkusy bar, her hili öwrenýän ilki çağa näme etýän. Şoň üçin gelen ýerine hani dişin göreli, näme üçin geldiň, näçe dişiň bar sen, hani näçe mikroplar barmy agdyňda. Masalan, käbir çağa, ene men dişimde 5 mikrop bar diýip agdyny açyp görkezýän çağalar bar. Masalan, menem ana agdyň içinde ullukan öýgüripdirler, öňüm näçe çağasy bar, hany göreýin diýär. Masalan, ýene agdyny açja. Menem 3 çağasy barken, öňüme 2 aýagy, 5 eli bar eken, sen gördüňmi? Olam ýok, hany görkez, onu görjek bolsa kan otaýyp geçmer zat diýip şey görürüm ýa. Masalan, gyzykly bolýar çağalar üçin itgeşikda. Benim öyle tutup gel otur diýilen hatta o. Aýn biz kiçi wagtymyzda stomatologdan gorkýardyk. Bizde olar ýazat ýok. Indi natalar ýowaş-ýowaş öwrenýär. Bize barsak ullukan daýda otyr. Hani geçdi ýa gorkuçuňa agdyň açjak. Näme etmelisin bileňok. Ağlaba miýdiň öýüňe gaýtýar. Walay dogry aýtýaňyzlar. Dat başdan ýuwup zat edip öwreşdiriň diýäňizler. Şop soň baranda da ağlaşyp zat edip gorkmaly ýalyk. Dogry aýtýaň. Hem dişi ağrynna algap barmalar enata. Oşo ağaçyk çağany ağırmanka şu stomatologa adaptasiýa üçin etmeli.
Yani görkezmeli, stomatolog bilen tanıştırmaly, stomatolog dişine şotkacık, pastacık bilen ýuwmaly. Şon ýa kiçirak prosedurlardan edip çagan öwrenişdirmeli. Näçe wagt, haçan stomatolog görnüp başlamaly we näçe wagt, näçe ýylykda barlatmaly çaga? Çağany stomatologa ilkinji diş çıkan wagtyndan görkezmeli. Nähili çykýa, gowy çykýamy, dogry ösýämi, stomatolog görüp gerekli maslahatlar berer ýalyky. Soň her çağalar üçin her 6 aýdan seretdirmeli. Ýani uşa çaga 2-3 ýaşap özüni bilip adaçyk gürleşip başlaýar, daş töweregini tanap başlaýar. 3,5 ýaşdan çağany her 4 aýdan şo profgigiyena çistk üçin getirmeli. Ondan öňem her 6 aýdan başar etdirip bilse stomatologa has gowy ýürüýte ftorlaklar çalyrdy edip çağalara iýde getseler. Eger şo wagtlar edip adaptasiýa geçip edip bilmeseler hökmany suratda şo 4 ýaşyndan başlap çağalaň gürleşip bolýar, çağalar bir zat düşündirip bolýar, kresloda gelenne oturup bolýar. Ya multik açıp berýän seredip düşündirip agdyna iýde edip bolýar. Şo ýaşdan her 4 aýdan profgigien etmeli ýylla 3 gezek. Näme üçin 4 aýdan? Köp kişi 6 aýdan etdirseň bolýar azat diýerler. Sebäbi çağalar şo ýaşda kän iýmitlenip başlaýar. Kän şo özlerini bilýär. Süýjü näme, patrak näme, başga näme, ýumşaçyk çörek näme şonu iýip başlaýar. Ene taňam iýminde şo ýaşda işe gitýär, aýyny çağam ularly men işe gideýin, başgaý bolýar, ýa iýde edip bilmeýär käbir sebäplere görä. O tedäwi şo enata çağa ularly diýip hasap etýär, iýde azalýar. Şoň üçin her 3-4 aýdan profgigiyena dişini araşdyryp wagtça çalyp seretdirse hemem her 4 aýdan gelýär çağa. Şonu o 4 aýdan bir 4 aýa çenli çüýrügi zady bolsa ýaňy başlan bolýar. Stomatolog görýär, ene bäriňe de ýaňça başlapdyr çüýrüňiz. Şon derro bejerip bolýar. Gönü, derro bejerip bolýar, o kosa zat. Hem çağa gorkmaýar. Gaty dogry. Ýanky şol diş pastasy bilen diş şotkasy barada sorasym gelede nähili pastalary, firmalary maslahat berýär. Şo urbatmanda şotkadam şonýalak. Nähili şotkalar maslahat berýär. Pasta şotka edil häzir iň belli aýdaly iň gowy sastafy çağalar üçin Curaprox, ullar üçin hem Curaprox şotkalaram, pastalaram men öz çağama da şo Curaprox'tan alýan. Şwitsarski brend. Oňdaşyndan Elmex bar, Prezident diýip pasta bar. Rossiýadan zatdan, daşa ýurtlardan zatdan gawat gelýär. Curaprox'ny Türkmenistanyň çağına da ýaýrap başlady. Enatalar köpüsi şu pastany alym zat diýerler. Köp kişiden soraýan näme ýuwdurýan çağaň? Ay Colgate ýa Sensodyne ýa ýene bir zat. Men aýtdym, o jetski däl diýsem aýtdym. Ay hemme kişi hojulga birini alýar, bolýar da şo diýär. Maşkala pastasy. Çağaň şo. Maşkala pastasy. Olar ýaly bolanok şo üçinem hökman pastan sastavyna seretmeli, lukmanyň maslahat almaly. Ýürüýte ftoryň konsentrasiýasy bolýar. Kiçik çağalar üçin aýdary 400 ppm, ular üçin 900 ppm şoň üçin hemmesiniň konsentrasiýasyny görüp almaly ýaşyna görä. Şotkada Käbir halatlarda ýaşaýyş şertleri boýunça meselem Türkmenistanda daşogy welaýaty başgaça duzly, suwlary zatlar bolan soň o ýerde iýde getmek uje azajyk üýtgeşirak. Meselem Mari, Aşgabat, Balkan taraplary boýunça başgarak iýde getmek. Territorial hem üýtgeýär. Meselem bir ýerde ftoryň konsentrasiýasy gelýän suwda köpürak bolup biler, bir ýerde azrak bolup biler. Onuň her hileki dişiňem öz keselleri bar. Ftor az bolan ýagdaýynda keselleri bar, ftoryň kän bolýan ýagdaýynda keselleri bar. Onuň eger ftor kän bolup ýene-de ftorly pasta üstüne goşsaň, has kesel sprovosirowat etýär. Şoň üçin ökman stomatolog lukmanyň konsultasiýasy bolmaly. Konsultasiýalyň diýende bilýäňizmi bir sapar size başda ilkinji ýadamda gyýdymyň dişleri garalypdyr. Siz bilen maslahatlaşypdym. Sizem bu şonýalak pastalary maslahat beripdiňiz.
Naliot Presley dip koyduk da belli bir derecede berde de başka stomatologlara da zatlara da gorkadıklar ettik. Olen şonna masagat veren pastalarını zatlarını da yani yankı deyişine de Elmex pastanalık ve elektrikli şotka masagat verdiniz. Manopuçko şotka masagat verdiniz. Ve şonu ulanıp başladık. Olen mesela onların olar almakak Splat firman çağalar için pastasını alptım. Yani şotka abış küçükçe şotka alptık. Yani iminne gözlep onya elektrikli şotka almandık şovat başta. Roju yumayanın yağları keni. Sizin masagat verenizden sonra şu pastalar aldık olen. Size de ot suyunu yaptım beğenip beğencime. Gatı tesiri bilirdi. Dişleri arasılarında yani garası şu adamma seversiz aytınız profesyonelini çizt ettirmeseniz ayırıp olmaya deydiniz. Yönü garası bayıntak yönü arasalap bir stadiyada saklama şansı oldu da şonu ulanmadık gördüm. Beter gitti içe garalık gitip baryadı diye şey. Ve şonu ulanıp başlamdan sonra dedim be biz kavr pastalan latlan kiline sastavına seredenimiz o mekanik dedim de prosta pasta mı davay yuvalı onunla dişlemi zatip durana kenik hatta şu elektrikli bilen Ayşul ardanrak. Ayşul ardanrak pasta yani qoğurak tagamy qoğdurda dip alýarlar. Sastavny işlerde seredilen nokta. Awa, ondan şondan soň özmeden maşgala bolup splatyn kyn ulanýardyk. Maşgala hokmana bir pasta dälip çağa kadadyk gaýratydy. Ýöne şu firman kolonýardyk goly şondan soň özmede de şu Elmex firman ulular üçin pastasyny aldyk we gaty özümde näme diýler şol ütköşme gördüm. Ütköşmeler diýdi. Awa dişimde içinden hem dişim has ağırdy, dişim has arasda durýar. Şondan başladık golen diýdim be dogry keni, dogry zatlar ulanmaly keni, prosta çempapal bir yerden tapdyň diýip ulanyp bermelerle keni. Özümden biziň elektrikli maşgala bolup elektrikli şotkan uje 4 ýyldan bäri arasda ulanýar hemmämiz. Bolen şonu ulanyp başlamdan soňam şey diýdim de be 2 mintlap ýuwara onu ýumala bilen timer bar. Ýuwyan bolen 2 mintlap durup şeýle ýuwyan bol непривычно sen üçin 2 mintlap diýişiň ýuwmak bolen. Ken ýaly. Hawa ýup bolamdan soň diýdim bähbid abyşny şotkada diýişmedäm ýuwamda o keni normal diýdim o 2 minut däle der şyk etýärse ýuwaýyr ýatsa. Hawa. Şoda da çağlarda hasam çağalarda ulu adamlar üçin dogry şotka almaly, dogry pasta almaly. Diňe şotka pasta yeterlik däl, ýürüte floss dişiniň arasyny tapaklarlan arasylamaly sebäbi. Ýürüt irrigatorlar we suw zat edip çykarýar. Onuň köp kişiň pikirine irrigator alym dişlemiň arasyna galar ýemekler çykardym. Borly inni şoňdan arasyla floss bilen arasylanyplar. Hökman floss bilen hökman geçmeli irrigator bolmanydy sebäbi dişiň arasyna däl etin aşagyna gitýän imitlerem galyp bilýär. Floss derrew şataýdan çykaryp kömek etýär. Biz diňe dişi görýän ýerimiz ýuwýar şotka pasta bilen. Dişiň aralyklaryny nädip ýuwmaly? Otaýk şotka barana. O plusam abyşny şotka. Dişiň etiniň aşa. Ola abyşny şotka bilen ýuwýar. Şey görünýän ýerinem ýuwaly kan ýuwany kenik de bar. Ýok. Eger dişler gyşygyrak bolsa da şoň durýan polojeniýasynam ýuwanyk sebäbi giç gitdi. O gyşykdy. Onu oturup bir-birden manopuçko bilen ýuwup arasylamaly dişden şo etiň bilen dişiň ýaňy başlaýan ýerler bolýar. Has şo ýerde kan bakteriýa ýygnaýar. Onda çağalara da elektrikli şotkany has esas maslahatlar ýaňy da abyşny şotka bilen hem ýuwsan boljakmy? Çağalarda nähili elektrikli şotkalary çağalara şu gigiyenany gyzyklandyrmak üçin. Ýöne meselem çağalar elektrikli şotkany ulanmaly başaranoklar. Enata kömek etse has gowy, enata seretmeli bir-birden meselem käbir dişler ırgyrlaýan bolsa elektrikli şotkan dawleniýasy boýunça wagtyndan ýeri gaçyp ırgyrlap bilmegi mahmal. Ýa-da çağa ýykylly, ýa travmaly, şolar ýaly ýagdaýda elektrikli şotka bilen ulanyp bolmaýan ýagdaýlar hem bolýar.
Şoň üçin her çağan ýöne elektrik şotka hawa abysyn şotkadan has gowa ýerýän alýaty ýöne enata çağalar üçin kömek etmeli. Çağan Aa. özüne iň pes derejede goýup gyzyklandyrmak üçin her hillatlar alyp berýär ýa-da olaň azajyk eliniň manual nawykyny ösdürmek üçin ilki abysyn şotka bermeli. Oň dawleniýeti pesiräk, çağalar eýlek beýlek diline, etine, dadyna degrenledem hiç ýerde travma ýetmýär. Eline öňe kontrol ederme. Yani elektrik şotkany çağalara gyzyklandyrmak üçin diňe enatan kontrol esasında eredip ýuwmaly. Şu mana puçkowy şotkana maslahat berdiňiz-de, olayň gaty haladym şo şotkany. Ondan elektrik şotkadan soň onam ýuwýan bilen ýuwýan bolýar. Has kyn barp bolmaýan ýerlere de ýuwup ýetmek üçin ýaman gowken men gaty haladym efektini. Şol her bolmaly ýa bizne hil düşünje kiçilikden bir şotka pastarlyk bolla çyrşadyk gitdik. Durup 2 minut ýuwup, arasyna sapak geçirip ýa ýene bir aýraty zat edip ýuwmak olar ýa zat ýok. Men öýde oglum bilen öýde dişini ýuwamda ýürüýte gel bar dişleň ýa-da tabletka görnüşlerine de çağırala çeýnetýän tükürip ýuwýan bolen dişiň renklendirýär, fioletowy ýa rozowy şolar ýa renklendirýär. Nirde eger nalyot bar bolsa, şo ýerler renklenýär. Nalyot ýok ýerler renklenýär. Daşy ula adamlar üçin hem öýde mesela hepde de bir gelek öz gigiyenasyny kontrol etmek üçin ýürüýte şolar ýalaky tabletkalar bar. Eger çistk etdiňiz, anaň meselem çistkan kontrol kaçystysyny barlamak üçin şolar ýaly gel ýa tabletkan zat edip barlaýan nähirek ýuwdum. Görkezýän ýerinde bakteriýa gally. Nämetdi. Günne ulan soňam bolýar ýöne çağalar aslında şo ýutma ýalaky bir 3 günden 4 günden öz nähil çistk etýäni barlamak üçin şolar ýalaky çalyp renklendirip barlasaň has gowy. Gato. İbrahim siz bir de var tusmus diýen geli maslahat beripdiňiz. Şolam alak geçsek nähilek peýdas bar. Tusmus ören gowy. Çağalan diş sırçalarını gowy bakteriýadan zatdan zişşat etýär. Tusmus aslında şo akşam dişlerini ýuwdyk, çistk etdik, akşam ýuwandan soň şo monopuçko bilen her dişiň üstünden bir gerek gene pasta ýaly geçip çalyp ondan soň ýuwmak zat etmek gerekler. Tamam tüýçüçe. Çağalar üçin meselem ýöne onam tusmusam günne ulanmak diýilen zat gerek. Eger dişde meselem çağalan sırçalar pes bolsa, stomatolog maslahaty boýunça ulanmaly. Bir 2 aý soň azat perrif etmeli çağı üçin ýene 1 aý ýaly soň ýene ulanıp başlasaň bolýar. Aftarirwanya meselem ftordat etýärse, şonam her 6 aýdan ýa 4 aýdan bir gezek etýär şol. Olam şolar ýalaky düzümine kalsy bar. Şoň üçin çağalan emarlaryny zişşat etmek üçin maslahat berýär ýaman gowy dişlerini tırça döwülmekden goraýar, bakteriýalaryny, agzyň mikrobakteriýasyny normalizawać etýär. Düşnükli. Biz özümizden ulanyp başladyk, gyýdymyz alyp bar. Bolen gowlar da. Ullar üçin bolýar diňe kiçide. Indiki soragymyz çağa diş üçin peýdal limitler näme ýani ýa-da bolmasa çağaň çüýremesine sebäp bolup biljek limitler ýani süýjülermi, napitklarmy şo nä derejede çağa içmeli ýa-da içmeli hukmanam däme ýa-da gerekmi şo zatlar ýa-da peýdal dişle peýdal bolup biljek önümler nähilek aýtsaňyz. Çağalarda esasan peýdal diýäne önümler diýip ullar üçin hem kän. Ulu ýaşa ýetemizde özümizde hiniz kola diýdi, Pepsi diýdi, sok hemme dada içilýär, ýenitilýär. Ýöne biziň özümizde näme bolsa kontrol edip bilýär. Çağa ilkinji gerek şolary datyp görýän üçin, oň üçin interesli, oň üçin wkuslar başgaça, şoň üçin günne ýesi gelýär, günne içesi gelýär. Marmelat diýdi, şokolat diýdi, kän iýitjärler. Olar üçin näme başgaça duýuy. Olaryň tak o zat ýaşap görenok. Biz şo durmuşy geçdik. Enatalar düşünýär, şo ziýany tarapynyň känligini. Çağalaram ulanyp biz ýaşymyza ýetende olaram düşünýär şo ziýanlydygyny. Ýöne meselem nähilek peýdali iýmitleri iýdirmeli we näme üçin çağalara alma bermeli. Köp enata "Vay bokurdaňy daýmasyn kesip ber bar daşyna aýryp ber" etmeliler şon ýaly. Çağa eline berýän me dişle öwrünsin. Dişleýär agzyny äňini atjar, şo dişleýär dişlerini dişlemesi esasında şoň äň ösýär. Şo funksiýasy artýar.
Şoň üçin bermeli çaga. Gatyrak zat bermeli onuň näme üçin käşiri ýitir zat diýerler. Ilgap käşir alyp ýitirmek, zat etmek. Inni olar ýaly käşir ýitirýän mene göremok, hiç için gabat gelemek pulany käşir beripdir diýip. Şoň üçin gatrak ýimitleri, gök önümleri şeýle eline bermeli. Me özüňi kesjekler, kesmän bermeli. Şo dişlerini äňi ösüp dogry dişleri yerine inni kiçikjek dişleri dogry ýeri tapar ýaly özüni. Şolar ýaly eline şeýle bermeli, kesip bermeliler. Hökman et, sygyr eti hökman ýitirmeli. Çekeläp, çeýnäp özleri çeýnäp iýmeli. Şo çeýnäýän funksiyasy artmaly. Çaga çeýnäp bilmeli. Ýumşak zatlary edip zat edip bermeliler çaga. Kiçi wagty hawa iýip bilenok, zat edip bilenok, uja dişläp bilýän ýagdaýynda çaga çeýnäp başarmaly. Şo zatlary bermeli. Way çagaň bakurdygyna galaýmasyn, plana däýmesin. Şo gorkuýyny enata aýyrmaly. Geçenki bir bölümimizde İmit barada gurlaşamyzda şo UNICEF-däki bir ekspert aýdypdy, 2 ýaşa, 3 ýaşa gelýän çikäbir tejribesindäki bolan wakatyny aýtýardy. 3 ýaşa gelýän çagalar çeýnäp iýip bilenok diýe. Püre şekline berip öwrenilip durýar, çeýnäp bilenok diýe. Ol ýanky çeýnemesi diňe aşgadan çüýnem däl, häl başda diýdiňe da çagaň äňi zady dogry formirawat etmese, gurulamasine de, dogry gurulamasine de sebäp bolýan ekeni. Diýipdiňiz. Şoň üçin Soňra ulap ýaşy ulalawça çagalar kompleksawatym etip başlaýar. Men ýüzüm owada näl, men dişim ýok. Ana men sadykda plan oglan maňa gül üstümden dişiň çürük diýdi. Maňa bir gyýrja ýaş gelipdi-de 4 ýarym ýaşynda. Öňdäki dişleri çüren 4-5 diş ýokarky öňdäki. Eje saýtja çagam diýär şu çürap diş çürap başlanyr, gürlemän başlady. Ya gülmän başlady. Bir ýere gitsem gülenok hiçileki näme üçin kada onuň soň çaga bejerdik şo dişleriniň üstüne ýörýär çagalar karankalar we akça jetski. Şonu oýdyk zat etdik bolyn. Soň çaga hemmekşä beýenip men owadan dişim ma diýip görkezip başlapdyr. Hemme sadykda ýa hawa jaralaryny asıl çağın öz nutrini kompleksi bolup onu enatasyna aýdyp bilmän. Şo derejede özü gürlemän utanypdyr. Üstünden gülüpdirler da çağın gürlemän utanypdyr. Bize gürlemän utanypdyr. berde köplenç dişigadyk. Enatalarda desdiň çağlarna dişigadyk zat diýip gaýtar. Bir hili şo kompleksi özümiz öğretden ekenikde. Her hil çaga bar, ol hat ýüregini alypdyr-da, şo çaga şeýdip gürlemän başlapdyr soňra. Şo dişini oňurup berdik, zat etdik. Özüm da şo çagaň soň maňa öz aýtdy. Doktor diýdi men diýdi, öň şo dişim şeň ýalap diýip men üstümden ullarar bolyn, men diýdi gülüp bilemokdym. Indi men şo wagt gülýän beýer kucaklap şo çaga 4 ýarym ýaşynda. Garaşmaýan problemalarda we pikir etmeýän ýeriňden näre. Bak, gyzykly. Soňra öýde ejesine de aýdypdyr. Men indi owadan dişim ma meni gülerni. Wagt çaga çykary. Hawa dogry aýtýarlar, gyzykly ýaman. Dady sorajaktym ýene de etet ýanky şol süýjü napityklary gaty köp upotrebляjat içýän çagalar görýän. Arada öňümden çykdy, bir çaga gyýdymdan hem kitçije bol, ýaňymda ordan ýörap ber, eline marketde wat geldim. Eline Kinder şokolad bady, çykýan çama bady, onuň kassada dursa ejes ýene de çykaryp berdi şonu. Ondan kassiýeram genje kopiýa şolat, ýa ütden gowurýam diýse, ay gowurýa da şonu ýa da dat diýip bara. Çaga öz ula adamlaram süýjü dada garşy özüni kontrol etmese ýaman kyn. Ondan çaga tim bolýan diýäňe de çakyny bilenok. Onu beri otursam gowurýa diýip iyi oturar da bilýänmi? Ondan ýa-da napityklaram şonu ýalakkara iç gaty köp içýän çagalara gawat gelýän, ýani çaga bilenok içer. Indi soňky döwra hasam. Soňky döwra hasam. Onuň edil şo ýagdaýlar sebäpden enatalar gigiýana eger şol imitlerden enata kesip bilmeýän bolsa, mesela gelýär we çagam kän şokolady ýa kän tüýçi ýa kän şolar ýa zatlar ýa da hiçilik aýyryp bilemok diýär. Men şo çagaň agzyna eýem 5-6 san hökman karys bar, gözüm gelýär. Açmakam uje men bilýän sebäbi enata şonu kesip bilmeýän enata diýşene wagtyna idegim edip geçmeýär. Eger çağın üstünde enata işlemese bolmaýar. Şo eger şonu çağa ýetirdim, gördümi? Bolýar bir hesapar alyp berýär. Ondan aýtdyň ýok boldy.
Şu an iyenden soňam hökman dişini tüýjüden soň hökman ýuwmaly. Men oglum öýde çupa-çupsam ýese gelýär, onam sowaklar içesi gelýär. Ýok diýemok, çaga gön atkaz etseňem, olaň uja başgaça pikire dörep başlaýar. Näçe şunu maňa iýme diýdika, men hökman iýmelidir diýip pikir edýär. Çaga onaň ýa bolýar iyi, bir çiçegini alyp şuwunlukça soň galany ertir alar. Onaň ýöne iýip bolansoň hökman dişiňi ýuwmalydyr, bolmasa bu niýsen monsterlar gelýär agzyň dişiň içine. Buň içinde monster ýaşaýar diýýär. Ona oň üçin monster bolsa iýjekkära, soň men dişim gaçara diýip başlaýar. Şolar ýalyky istoriýa düzmeli çagalar üçin, şolar ýaly istoriýa etmeli. Şu ada bize Göni alyp zafir edip kesben bolana. düşündürseňem has gowda Kesbe dogry bolana. aýtsaň, düşündirip aýtsaň näme iýdirmeýäniňe diýip näme sebäp boljak bolýany, olaň düşünjek diline. Mesela şu gyýdymyza biz bollugy şu daşyndan zat alyp beremdik. Bolýan şoçy markeda da ýeremizde. Bilenok, bilmeýän çinem elnam uzadanok paka, ýani süýüjü napitik beremdik, bermäliýär. Wagt gelene ýerem dagama ulalanyny saklawam bolmaly bolan ýöne. Haça bu şu wagt özüni kontrol etmeýärkä, biz kontrol edeli, iýmesin, bilmesin, iýmese de ýitirýän zady ýok diýär. Şol üçin markeda gelýän we elini uzadýan maranokda bilenok sebäbi. Çaga şu öýde şon iýilmeýän, pastiýan alınmaýan bolsa, şonu çaga magazyna girenedem alanyk. Sorma ýaram, näme diýip bilenok sebäbi düşünenok. Dogry aýtdyňyz bar. Şoň üçin köp ýerde bar, birine myhmançylyga da barlanyna da çagalara ilkinji alynýan zat şokolad, sok, yogurt, şonýa zatlar bolan. Käwat pikirlenýän jiglenme zat doganyň meselem jiglerine çagalarına näme bersem kam zat diýip bolan. İlkinji alýan zadyň şoda bolan sarçyrawa jetip başladyň. Saglykly bir zat erteýin, luçu wapşe hiç da ertmäýin, has gowy boljak ýa-da çaga ertýän beger. Oýunjak ertene gowy kiçiräçik. Oýunjak kitap diýdi, başga şonýa zat ertmeni, jo saýlaýanlar bar. Şo zatlar görüp. Esasen şol çagalara şu kiçilikden nähileki enata iýdeg edip, şu özleri şoňa nähil nastroy berse çaga da şoňa gara ýöreýär. Şoň üçin dogry iýmitlenmek, dogry ýol saýlamak enataň özüne baglanmak diýip. Enataň jogapkärçiligi dogry aýtdyňyz bar. Dat soska bar da sorasym gelýär. Adajyk soska nähile çagaň prifkusyna täsir etýär, dişine täsir etýär. Ulanmaly, ulansa da haçan ulanmaly. Şonam aýtsaňyz. Soska iň uly gyzykly tema. Men oglumam kiçi wagty soska ýatanokdy. Nähile kullanmaly soska şumat ýerite her hilek soskalar çykýan. Birinji bilen ennem soskaňam ýaşa görä, aýa görä, näçe aýlykdan näçe aýlyga çenne bir soska, plança aýlykdan plança aýlyga çenne bir soska. Diňe abyşny eýlek alýan soska därlänim. Eger çaga bu tülka bilen iýmitlenýän bolsa, şo bu tülkaň öz soskasama. Şoň ýerite çaga, meselem sorup süýt içenne gelmeli damjasyna görä. Meselem kiçi ýaşdan 6 aýa çenne bolsa, bir damjadan süýtjär, hergede sorana bir damjadan. Şo sormak bilen çaga şu öz äňiniň ösüşine täsir etýär. Birinji bilen. Soskany nähilek näçe ýaş üçin ulanmaly? Enata hökman soska berende hasam kän iýdeg etmeli. Soskany sterilizawać etmeli, gaýnan suwa ýatyrmaly, arassalamaly. Ýere gaçdymy borla diýip berk goýbermeliler. Alnasa. Çaga ýere gaçdym alyp zat agdyna salyp ýa-da enata bala watyryp berýär. Iň ýalňyş tema şo. Bala watyryp diýip berýär. Ola diş çykan wagty bolly şoň agşam dişem ýuwlana üstüne bal diş durşuna karis. Näme dişler çüýren. Bakteriya durşu bilen şoň üçin iň ýalňyş zat hiç açan soskany hiç da watyryp bermeliler. Eger çaga şoň bilen ýatýan bolsa, bolýa ýatýança berýän, aýyrýan. Uklak galýar, aýyrýan. Şoňa öwrenişdirmeli. Soň maksimum 2 ýaşa çenni soskadan aýyrjak bolmaly. 2 ýaşdan soň 5 ýaşa çenni soska sorup ýa barmak sorup ýaşamalylar. Şoň üçin çagany adajyk atyjy edijek bolmaly. Men meselem oglum kiçi wagtda soska emýärdi. 2 ýaşa çenni soň onuň ay soska bä diýip şeýdip soskadan aýyrdyk. 2 ýaşa ýetmäkä. Öýdem byňda soň ýöne käýärem görýärdim. Vay men kiçi wagtym soskal bäwejige kinimela diýär adam gytyklar.
Yani şu 2 ýaşaçany aýyrjak bolmaly. Eger 2 ýaşdan aňary geçse, äň ösýän wagty ýokarky äňi öňe çykýan, osoň ýydan ýüzüm 3 liniýa böleňde sredni liniýa diýip hasaplanýar. Sredni liniýa çaga seredende boýla buyryşyny wella dodo ýokary galyp durýar. Çaga agzyny açyk gezýän ýaly hasaplanýar. Şoň üçin hökman aýyrmaly 2 ýaşa ýetýänçe soskany berlenedem enata dezinfeksiýa gaýnaw suwa ýatyrmaly hemme zadyny kontrol edip çeýdip bermeli. Öz gyýdymyzda biz 1 ýaşyna çenli soska ulanypdyk. 1 ýaşap geçenden soň uje aýyrdyk. Sebäbi dogly düşünmäke aýyraly ýoşadan diýip sebäbi gündüzde wapşe beremiz oktuk soskany bir ýatanda ulanýardy soskasyny. Ondan şondan soň uje nämelik diýin 1 ýaşan geçenden soň beter öwrenşmäke aýyralydyk we şunduk bilenem aýryp gitdik. Hudaýa şükür soskasy ulalýar. Garaşaýdy 1 ýaşak geçenden soň soskasyny aýyrdyk bolyn gowul şu Hudaýa şükür sebäbi köçede ýa-da zatda ýama ulu çagalarda soskaly görýän bolyn ýaman gynanýan dogrymaýda sebäbi çaga gurlamasynyň öňüne alýarda. Çaga hemişe agzy petiklenip durýar bolyn, giç gurlaýar, zat diýilýärdim. Gara şoňa da sebäp bolýar. Hakyky. Çaga hem bir hili özüne näme diýär, zamplysy diýilýär. Şolar ýalyky gurlaşmaýa, agressiwni elinden aljak diýsem senden nerwe adam ýok. Şoň üçin enata internetde atadam soň kan gawat gelýär. Meselem çagalar soskasyna şarikdan uçurýarlar, çyky uçup gitdi zat diýip. Gara şu çaga azajyk istori etmerler, alypmy diýip syňsaň bolanok adam ýürüýte metodlar var çagan soska berende şeýle ilki kiçijik edip uçun gyrkyrýar. Soň sorup bilen özi aýyny meni sen dişläp iýipsiň ana guturup durda diýip onu çaga özi gahar gelip zyňýar. Şu 2 gün aglaýar, ýöne zat oşum zyňýar. Aýyrýar diýär. Sen şu çaga 2 gün 2-3 gün aglandy çirpejeden gowy. Şu sen dalneýşim şoň gelecekde dişiniň, äňiniň ýa ýüzüniň farmerawat etmesine ziýan edenden 2 gün aglany gowy. Şo 2 gün aglan şoň ýadyndan çykýar ýöne. Gültäç, onu ýuwaşadan podcastymyzy jemläp bereliň. Gurlaşda mäme gurlaşasym ele, gutarasym gelen şu ýene sizem beter köp wagt alasym gelen. Olen gutarmak jemleýiji bir sorag beresim ele. Eger şu podcastdy dinleýän enatalara nähilek maslahat bererdiňiz? Esas umuman diş bolsun ýa dişden daşar bir tema bolsun. Birinji bilen şu enatalara etjek arzum ene çağılan jan sag bolsun. Birinji ýerde çağılan sagdyn nesil, sagdyn durmuş gelecekde her bir enataň arzu etýän zady we çağam uly ýerlerde otursun, gowy işlerde işlesin, jan sag bolsun. Şoň sagdynlygynyň birinji sebäpkäri enata. Şoň üçin enatalar çağaňyz edip, sagdynlygy hasam edip, birinji ýerde sizden gelýän ilkinji kömek şoň sagdynlygy üçin ýürüýte ýöneköýçi zatlary dogry we düzgün ýerine ýetirmeli, sagdyn iýdek etmeli. Eger özüňiz düşünmeýän bolsaňyz lukmana git görleşmeli, konsultasiýa almaly. Agyrýança garaşyp oturmaly. Bir agyry bolsun onda gider diýmeli. Şoň üçin janlar sag bolsun, çağaçyklaň gülküsi dünýäde belentden ýalňasyn, dama çağalan sagdyn gülküsi, sagdyn durmuşy hemme kişiň begendirip dursun. Dogry aýtýaňyz. Çağalaňam geljekde gowy geljegi bolmasy, olar Hudaý elbetde olen enatada jogapkär mykady diýenler. Çoňa gowy geljek, sagdyn geljek üçin sebäp bolan iň uly adamlaryň biri mykady diýen enata çağa üçin. Çağalanmada dogry we dogry seredeliň, iýdek edeliň. O çağaçyklarmy dama janlar sag bolsun. Gültäç, sag bolun biziň teklifimizi kabul edip podcastymyza gatnaşanyňyz üçin, gowy gymmatly maslahatlaryňyz üçin hem köp sag bolun. Nesip bolsa bizi dinleýän enatalara da durmuşynda, gündelik durmuşynda kömegi deger diýip umyt etýän. Sag bolmaýsa saňa da köp işiňizde üstünlük. Etýän işleňiz gaty gowy iş, begenýän diňe enatalar däl, ýaş gyzlar üçin uly adamlar üçin diş ýumak iň gyzykly temalaryň biri bolsa,
bir bolar diýip umyd etýän, sizem işleňizi üstünlük, gelecekde hasa gowy üstünliklere ýetmeňizi arzu etýän. Amin. Sağ olun köp. Sizin hem işleňiz üstünlük arzu etýän. Onda näme? Sağ olun Gültäç. Sağlykda görşeliň. Sağ Sağ olun. olun.